Meden habarsız kalma, bede ağda ol, bede yatma. Tedeliklerden habarsız kalma, bede ağda ol, bede yatma. Hemeceğine salam, men Altın. Habarsız kalma gepmişin 160. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, görüşüňiz ýaly men studiýada däl. Sebäbi Gurban bayramy münasibetli getmäni Bodruma geldim. Bu bölüm habarsız kalmany Bodrumda alyp barýan. Ilki bilen Gurban bayramyňyz mübarek bolsun. Eden doga dilekleriniz kabul bolsun. Dostlar, bu bölümde kim rekord geçti, kimler täze klip aýdymlary çykardy ve bundan başga da bir näçe synowa täziriklerimiz bolar. Dostlar, like goýmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Onda näme menem täzeliklere başlaýan. Klip täzeliklerine başlaýar. Rowşen bilen Wepa Ýoldaşowlar aýtmaňa. Sewhet Jumaýewiň klip ködürlerine bir aýdan köp boldy. Ün serdiňizmi? Sebäbi Sewhet merhum Kakageli we Toýly Nuraliýewiň aýdymyna bir näçe cover taýynlady. Hasratanly bugün meniň daşymy, neniň düzüň gyzyl kurta başymy, sakla bilmän gözden akan ýaşymy, Jemile. Ýanada goýdum juwan ýürek berer sana soragyn. Halipa Akşa Parfum Şirin aýdymy kimiň ýadyna düşýär. Beýler şol aýdyma täzede jan beripdir. Derek boylar mende ýarçynar, ýanyklan mende galmanara. Günniler görmän men gijelara, owadan malaýym şirina. Halipa Nurmeretowň ogly Didar Seli bilen täze klip gödürläpdir. Ayda maňa gülüm, dillerin dımmasın, sana ýok bir ýalana, sevgimiz solmasın. Dinläýde ýüregimi, men söýýän ýarym seni, bu sevgim ömrüm sana. Ýene bir täze klip Durdy Durdyew'dan tans edeli. Taýynla bedeni gaýtala, bu heňi al biledimi tans edeli. Taýynla bedeni gaýtala, sen bu heňi al biledimi tans edeli. Dostlar, ýakynda kimiň doglangyny ýörýte şolar üçin Aziza Vokal doglanyň aýdymy. Sen doğulan günüm, senin balkly günüm, senin aydylsın arzular, aydylsın aydymlar, şatlanmaly günüm bugün senin. Saat geçti 12'den, senin balkly öňküden. Enniki täze klip ýaş ýigdimi Resul Sahatowdan Ýalan. Sen sevgime alınny, bana veren arzularım bari yalan, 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 yalan. İstesem yüreğim bererin canım, inan, inan, inan. Dostlar, Özbekistana türkmen aýdymçy Osman Nowruzowy köpüňiz tanaýarsyňyz. Ýüzüde gepleşigimizde hem mihman bolup gelipdi. Osman Nowruzowyň Lübimaya adly klibi 100 milyon görülmäni geçdi. Bu klip Özbekistanda en köp görülen klip bolup rekordy döwdi. MP3 şahajagyna hip-hop dünýätilen başlaýar. Dawud Demal. Demal go, demal ulutda. Durmuş ejil bolsun seni ýutda. Gaýularyň ahly seni unutur. Ulutdan, ulutdan, demal ulutdan. Demal go, demal ulutda. Durmuş ejil bolsun seni ýutda. Halipa Kakş Amandurdiýew täze aýdym hötürläpdir. Bahargül. Sana sevgim bargyz, sana sevgim ýaryz, sana aýdylmadyk, sizi selim bargyz,
täzelik hip-hop dünýäsinden täze ýüz diýdar Noldon. Başladım ben olan eşim bana öğretmedi yanlış öğrenmedim. Yo halibadadım aşağıya, yo halibadadım aşağıya. Başladım ben olan ece halledet mühim vat qowwalar. Rifi ve qarasıp bitirmedi hiç owa. Bilim oqira akitip var yani bu yola. Instagram täzeliklerine Batur Muhammed soň sahypasynda çağalar bilen videosy. Please have Shannon. Honestly, get over here, get! Enni gelýär iň gowurýan şaharjyklarymyzyň biri Könleri ýatlar şaharjygymyzy. Legenda Azat Orazow ýok problem. Aydın sevgilim yazdım yana yana men. Doyman evinden geldim yine men. Ecenden kakandan sorat gelsin yanıma. Yaydanma gel durma sevgilim sumuzu yok problem. Yok problem, Ceyrana yok problem. Это понятно всем, рады болу yok problem. Yok problem, oylan inni sen. Это понятно всем, sevgimde yok problem. Yeni bir Könleri ýatlaly berdipi dostluk. Dostluksın, aynı sen. Yüreğimi aytsam size, çyn dostlar gerek bana. Çyn dostlarım görüp bilsem, şoňa canım berip bilsem. Karaman çekmerin dostlarımdan. Olar menin başımın tacı. Büdürese kalıracak min. Yıkılsa kalıracaklar. Dostluksun aynası. Diptir kimesi. Düştük size dostluğun. Ağlı birlik cümlesi. Enni gelýär tesiri okuma şaharjygymyza. İlkinji bolup tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Merdan Allah daş diýip bizi gollapdyr. Endiki tesirimiz Begowly. Türkmenistanlılar çok güzel şarkı söylüyorlar. Afganistan Türkmenlerinden bütün Türkmenistan halkına selamlar. Bizden de size kucak dolu selamlar olsun. Yeni bir tesirimiz Yulia Petrova. Молодцы, ребята. Спасибо. Endiki tesirimiz Şafket Hayit. Salam meje tamam. Молодцы. Sizin öňe sizin Allah yoluňyz açyk etsin. Действительно zähmet çekýäňiz. Bu gezek пожалуйста Eldar Ahmetowy çağırsaňyz diýen. Nesip bolsa. Endiki tesirimiz Şöhrat Tariýew. Salam meje tamanyň agdyber işgärleri. Men näçinji bollum kam. Hemmeňiz ýetip gelýän Gurban bayramyňyz bilen gyzgyn gutlaýan. Berje gurbanlaryň Allah dergähine kabul bolsun inşallah. Ýene bir gezek siziň hem Gurban bayramyňyzy tüýt süremizden gutlaýar. Endi gelýär iň soňky tesirimize dünýä futbolu. Janyňyz sag bolsun meje tama. Köp sag bolun. Dostlar önüs veren olsaňyz telefonyň daşy oralgy. Sesimiň hili has bolsun diýip etdik. Ona näme dostlar? Şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Endiki bölüm studiýada görüşýänçe hoş sag bolun. Media,